Edi dilleşler, salamu aleyküm. Ne bu bizim mihmanımız Mansur bilen biraz gepleşip geçirecek. Mansur Daşoğlu'dan öz başından geçenleri yağdayını şu an Türkiye hemşin gelendi. Başka da ne olsa Mansur ne ikimiz o iyileşlemde aytacak diyeceklerim var olsa arkayın ne gurla vermeli, aydı vermeli. Yani söz senden Mansur. Bolupdur. Salamu aleyküm Safar ağa. Salamu aleyküm iyideşler. Men Köynürgönç'ten, Daşoğuz vilayat Köynürgönç, Mansur. Indi men şu tayda Safar ağa bir zat aytıp geçeyin. Indi bizim yurtbaşımız diye de Gurbangulu diye arkadag diye vay diyorlar. Şu Gurbangulu arkadag diyen bolsa özü bir 5 vilayetimiz var bizim. Aşgabat'a koşunda paytaxtma şu Cem 5. Değil, 5 sanık var yo. 5 sanıkında bu Türkiye'nkilik 80 100 sanık vilayet da yok da. Ona adamam yok. Indi şu Köynürgönç diýende men özüm şu taýda doğulup östüm, zat etdim, ul oldum. O taýda tarihi mezarlıkları var, bilen bolsaňyz. Bilýän 360 vardır. O 360 Karakapı bo diýdi, minaret var, zat var. Şu taýdan turistler gelip daşar ýurtdan. Indi men özüm taksis bolup taksisçiligim etdim de, kan etdim men. Şäherde işledim, o ýere bir gitdim, daşybyz gatnaýdym. Şonda kamatlar turist mindir, zat ediz. Ýöne şu nedir? Kamatlary utanýan da şu. Yani aydan yerine ertip gaýtsaň bir batqa, gyşyň güni ýa bir ýollar gowdal. Näme üçin indi şu Köynürgönç bolanda şu iň bolmanda şaharyň içinde bir näme etse bolar bir asfalt edip bir ziýarata gelen adammy bir gowy ziýarat etsin, aýlansyn, surata düşürsin. Şu suratyny şolara da gadagan etdir da. Şu ýanky minaretlary zatly surata düşürjek bolsa, şolara gadagan. Kim gadagan edýär ony? Şu bizim polisiyalar gelip şu turistleri ırsari. Sen näme üçin minarede surata düşürsen bir ýurda gidende bir surat alıp gaýtmana düşün, surat alıp gaýdyň, muzeýe girip bir ýanky bir Köynürgönçüň aňyry bär zatlaryny alyp gaýdyň daşar ýurda. Yani gelen yurduma da. Primerine biz Türkiye'de iş yapıyoruz. Koça çıkıyoruz, zat ediyoruz. İstanbul'da surata düşüyoruz. Bir boy yerde. YouTube'dan buraya oturuyorsun arkayın rahat. O YouTube'dan da o aytmam gerekti. Onu boş ver Safar. Bizde YouTube yok. Şimdi şu zatları men bir näme edende o taýdaky düşüp duran pullary ummasız pul o. Gaty kam pul düşüyor. Bizim Köynürgönç diýen näme? Esasy şu dinge şu girdejin köp beri çeşmesi şotay. Turizm bolýar. Turizm ýöne şotaýa bir hazam bir gowrak etip bir şert döredip bir ýollary Aşgabat ýollary berjek. Aşgabat ýollary indi siziň näçe wagt boldy çykyp gaýdyňyz onu bilemem. Ýöne biz 94-nji ýylda tanaý men aritmetikadan kän başym çykan o. O indi şonda indi şu ýyldan bäri indi häzir görseňiz Aşgabat ýol özü gara ýol bir ýol bar da. Daşy bolsa birçi ýol. O ýoluň ruhu bilen diýen ýere barençelim Köynürgönç ruhu bilen barençelim. Näme diýip aýtsam o bir käşir kark bolar, käşir ýa-da joýu diýip aýdys. Özünde özbekçe kark diýip aýdys. Şolama goşu şu ýoldan da. Şu ýollardan. Bu näme üçin bir Köynürgönçüň halkynyň Köynürgönç kiçi ýerler bir ulu şäher, ulu ýer. O taýda bir jabalisa bar. Ýa bir metbunklar ýok, ýa bir ýene bir zat ýok. Bazara barýan men aýtsam anamarsın bir kış aýy, häzir kış aýy. Ýene bir ýağışlar ýagyp oturýar şu mat gepleşip oturýan. Ezip bolsa bir kamera düşür diýjek şu bazaryň köçelerini. Her kim özüniň ýanynda bir maşyn çaýga dökýär. Oturjak meslesyny. Köçe çykyp oturýarlar ha. Adamlar. Soğan satı, onu satı, bunu satı. Bir maşın çayga döküp öýler aşakta kaldı, yol 1 metr ýokardy. Yolda çayga döküp şu ýa-da kanal bolup ýatyr da, suw bolup. Onu bir ne hamkoz gişgäri geli, ne bir zat geli, vadovoz geli, çektirme şu çayga döküp ýa-da synyp döküp pişen gerişler goýup şöýt atlap geçip gidýär. Men şu zatlar görüp
Yaşap kaydan adam ben şu yurtlarda da. Yemi şor nähile könürüncün demesi töwere şor alandır eýen. O şor diýende ben şäherde ýaşaýyn da, şäherin içinde. O kolhozlara aýtmak gerek däl. Yağış yağsa bizim kolhozda agalymyz bar, garyndaşlarymyz bar, gudolarymyz bar. Yağış yağan wagtynda Mansur diýip biz şähere bara bilmezdi maşynly. Opel bolsun, Jiguli bolsun, Toyota bolsun çykyp bilenak öýünden. Hiç. Şu suwädigi aýagyna giýede şöýtdirip asfalta çylym ýörek geli, eşek minip geli, şeýtdirip bärisini asfaltdan aňyrsına taksa minip gaýdy. Şu derece, indi şoğru aýtmak gerekler. Men maşyn süren wagtymda maşynyň aşagyndan o taçyk araba diýeniz el araba. Bir araba ulay çyky, palçyk. 4 sany balonyň aşagyndan. Onuň bir ýere ýanky şu gowran soň çekiç bilen urup ýa bir taýak bilen şeýtirip arasalap düşürmeseň öýe salban bolmuyor o maşyny. Bizde garajda goýsan garaj şo ýanky meýdandan gelen wagtynda ýanky nämeler balçyklar akyp derýär bolup gidýär nämeňçe garažyň içi. Ýuwsa bolsa variant ýok, ýuwup bolmy. Hiç. Indi şo taýda men polislary ýüzünçe goýanda berdi köýrüňüň polislaryny. Şo taýda bilemek bizim halkymyza dim näme eken, dim gorkak diýip aýtsam men özüm gorkaýdym da. Özüm gorkaýdym. Halkymyzam gorky. O bir ýanky setka ýaşyklar bolýar, pomidor ýaşyklar. Şonu ters çöwürip, çoň üstüne goýýar ýanky. Banan, onu munusyny gelýär tepip gidýär produktany. Polisler. Oğlum belki bir bolsa bir 22 yaş, 23 yaş bir yaşsızlık oğullar. Diplomam okanak, dine satın alır yani kakasın bir 20 sene öküzünü satıyor, geri kadar polis oluyor. Şotay dedim. Depensiyon yani satıp oturun näme diye? Satıp oturanlara näme diye bazar verir saparağı? Bazarın içine girin diye. Bazarın içinde mesto yok da. Özü küçücük bazar. Göğönün bazarı olsa, primerini Göğönün bazarda belli bir adamların mestoları var. Birinin 2 metre, birinin 3 metre. Olarım o bir 2000-3000 dolara satın alayım. Yani metrine dolar verin de 1 metre olsa falan dolar, 2 metre olsa falan dolar. Geyim satsanım, näme satsanım şu metrine satılıyor. Bazarın yerinde. Onu öňünden pul төлep alayım, onu her gün yani 10 manat mı төлep oturayım, 5 manat, 10 manat. Yer pul da yani näme bazar koma. Şonda Daşozdan gelip Göğönüm bize. Parnik var da Daşozdan halkı. Ay şu mat biri gelip kaldı. Gurlaver sen yankı istiyat biz. Yakacımız sabahına. Efendim iyi akşamlar. Efendim? O şey yarın gelsin olmaz mı? Yarın oğlu gelsin de. Tamam değil mi? Şeyittirip Saparağa Daşozdan geli, Daşozda Özbek halkı dine parnik eki Göğönüm kışını. Kışını olsun, yazını olsun şu tayda oňuşturanak. Daşozdan gelen nämeler polisler. Körüňüşler näme eken ok? Könürgönçde ekmene yer ýok, yer beren aga, yer berende de ýanky aýtsyňalyk diňe şor. Diňe şor. Osunam Daşozun halky gidýti bir 10 söttük yerden 2 gezek, 3 gezek nesil alýarlar. Bir gezek gök soğun eki, onu getir könürgönçe gelip satyp gidýär, Daşozda könürgönçde ondan soň izinden yani 40 günlük kartoşka diye onu yetiştiriyor. Garaz 2-3 näme alýarlar. Mansur Körüňüşlerim edip tecenleri alak kapısına da dekkenlerdirler. Teceni bilýär, teceni bir şäherçik vardır. Bark göremek. Şu Aşgabatdan aňyrsına geçmedim mar tarapy hiç. Bizim döwürlerimizde şeýleri akdy. Gün taýdan dogýan orada kölegi arkaňa kölegi gelýär da keçeni kölege ýadar. Onun bu aylananda keçeni aýlatýar jaýyndaşyndan. O nide kölege waka diýip. Gök çaýam ýanyna o kapısında da yeke çöp bitkenlerdir. Edir köndürgüçteki alaktır. Karnına soraýman neme tecenler bilen. Ha? Yok bilemek, onusunu bilemek. Ýöne men de bir gaty görýän. Osunam bir Saparaga ýene bir zat bar. Indi bir o gepimi size soal berjek de jogap berip bilseniz şoňa.
Primerni 5 vilayet bolsa diňe daşyz bilen könürgüşde özbekken, men hem özbek. Adım Mansur diýip otyryn. Özbek bolan. İstesem men özbekçe geplerin eger düşünýän bolsaňyz. Yo, ben ikisinem düşünýän bolan ýöne türkmençe urlar. Biziň gemämiz dinleýijilerimiz türkmen. İstese Türkçe gepler bize fark etmez. Ýöne men size şu taýda bir sual bereň. Size bir jogap berin. 5 tane vilayet var. Diňe daşyz bilen könürgüşde bar. Ilaytada näme üçin özbekleri iş ýok? Şoňa bir jogap berseňiz. Könürgüçme daşyz iş ýok. Özbek şu o harp boldymy togalak o. Aýsy edaraň kapsyny şöyle tıkyldy saňa iş ýok. T bolsaň wa, T bolsaň. Onu men Mansur näme üçin demet diýenlerini näde baýdyp bereň. Men 25 ýyl mundan öň 94-nji ýylda çykyp gaýtdym. Ýöne men ýanky özbek, kazak, kalpak kändir könürgüşde men bilýän-de. Biziň Kulop zavodumyzda начальник OTK diýär-de laboratoriýa bardyr, Urlokan. Şoň müdiri özbek, işgärlegen 50% da özbek. Ýanky könürgüç Kulop zawodynyň direktori Tatar oglan. Ondan öň avtoparkyň direktoridir, ul avtopark bar. Ýanky zawodda tawara bet özbeklerim bardy. Ol bir özbek ýa plany diýilen neme ýok. Beýle zat ýok. Ýöne türkmeni de iş badyr öýdemok men ýanky könürgüşde. Ýok, türkmeni de şumat iş ýok. Ýöne men aýtışmaýarak, men özüm könürgüşde ýaşamsyň, munyň gaýsy ýok, polisiýasy ýok. Hemmesini tanıyan da. Biz şoför olan soň tanıyız. Şu gaýlary, polisleri hemmesini tanıyız. Indi bu prokuratura, sud olaryň tanamak da başlyklaryny gaýlar öz bir sanagly gaýy bar. Sanagly polis bar. Sanagly post bar. Her svetoforda bir gaýy durýar. Şu gaýlary günde şolar görüp dursaň adyny bilen tanıyan, ýani listowy tanıyan garaz. Men aýtjak bolarym bir xilli näme de milletçilik diýerler. Milletçilik edi. Men şoňalak çoğduralak erjeşedim gaýlarymdan da. Men gorkamakdym gaýlardan hiç. Osunam gaýlary bizde meniň özbek milletim pul berip geçi. Gaýlar saklar. Gaýlar sakly, birini sakly. Barsaň o taýdan bir 5 soň salyp gaýtdy akşam postu da olur. Yani svetoforda. Olaram 5 somsa getirip beri ýanyna bu jaljak kolojak bilen o karnyn doýduryp olsun ýene bir ýarym saatda ýere birini sakly, bir paçka çilim taşlak git. O çilim taşlak git. Men şu her gaýy saklanan wagtynda pirçana maşynadan näme zamyçana tapsyn, diňe döwleti töledim banka. Sberbanka töledim. O Sberbanka geçen ödi ýykytdylar, tepdik etdiler. Tap 360 öwlen gapdaljygynda bar Sberbank diýen. Mansur demede könürgüşde näçe tane svetofor bar? Könürgüşde näçe tane svetofor bar? Hazır aýdyn, anyň kalyn gözüde 2 1 2 3 4 5'ten kendildir. Tana otursa 15 aydayın. Ay 6-7'den köpler onu yetmiyor. Ya. Her birine de 2 tane gayı var. Yok özüm şeyle duruyor yani çapraz duruyor. O buruşta bir duruyor. Svetoforun aňyr tarapynda ýolun bu kaptanda 2 tane duruyor. O sonra bulan şahsi uluğu var. Gayı diyen adam. Gayı maşinede durmalı. Hökümetin berip koyan maşini var ya, arkadağımız maşin berip durad. Bana verene hökümete verendir o maşini. Hani neydi o maşinler? Gayı diyen maşin, bir üstünde nigalkası var, biz yurtlerde görüpüyoruz. Gayı adam, özünün babıçka kemerisinde, özünün yani Highlander Jeep nämesinde Lexus'da durmuyor posta var. Şahsi uluğunda. Şahsi uluğu var ya kendi, satın alan pulunu. Şoň bilen işleýärler ha? Bizde şoňalak şahsi uluğumda duruyor. Biri babıçka, biri Jiguli. Osunam, şu taýda ýadyma çykma aýtyp geçeň. Bizde polisiýa, opşym şu polisiýa gaýy şolary ikisine işe giren adam öňe piyada giri işe. Piyada. Sebäbi o
Lök kapıl verip giren adamda maşını satıp verir. Cahayın satı, öküzlerini satı. O da sürüp veren babıçkasını satıp, diyor piyada geli, piyada işi. Bir 2 ay, 3 ay gitmen, yani aşağında $15.000 maşın da, 10.000-15.000. O neyden geliyor? Primerini. Ne için ben alamayacağım 3 ayın içinde, ya 6 ay ya 1 yılın içinde. Şol oğlan şu gaya işe girdi, ya polise işe girdi. 6 aydan sonra şu, o permanent berenir, yeni bir 2 aydan sonra Toyota mı şöyle olan hepimizin şahsi ulogları var. Şahsi ulogu bilen duruyor postu. Svetoforda. Elinde alatayak. Yani näme ışkırok diými tüýtdigim oluzam ýok. Znaçogy ýok. Meselem erjeşi biredim ben. Onu znaçogyň diýdi, onuň diýdi, munuň diýdi. Ben her gün bakyna tap gurşydym olandy. 2 sanagyna prokuratura berdim, suda berdim. Näme mantur bilimiň näme sen bilimiň? Ben bilimim näme diýip aýtsam, ben özbek mektepde okuduk. Biziň döwrümizde özbek ana tili diýip bady. Özbekler ündüp özbek mektep bizim mektebimiz ady. Ben çağalaram şu özbek mektebi berdim häzir. Indi häzir özbek näme diýen ýok, Kazak mektep bady, Türk 4-nji mektep. Kazak diýip aýdydy. 4-nji Rus şkoly bady, 2-nji mektep. Olam türkmen boldy. Bizim okan mektebimiz türkmen. O hepsi hemme türkmen boldy. Özbek, Kazak, Tatar diýen mektep ýok. Biz ana dili näme okuduk. Häzir men şu türkmen elipini okap bilemek, ýazyp bilemek. Sebäbi bizi okutmadı o döwürlerden bizi. Mogolim geli, klasa giri, salam beren yerine duruyor. Mogolim geldi. Rus dili mogolim geli. Klaskom bir gyz bolýar, oglan ýapyp. Şon palankas turýarmyň diye doska onu bunu yazdy, jurnalda aýdy, şunu görkezdi. Çykyp gidýär. O swidaniýa gidýärmi, söýgülüsü bilen. Ya ýene bir aňyrka mogolimler oturup bir ýene bir boş komut bolsa şo taýda kofe içip, ýa-ni şokolad ýyp bir sagadan şöýtip geçik. O diňe okuçylar ýazýar doska. Mogolimyň ýerine de. Olam men klassdaşym da men. Men bile okar. Onu etip bize sapak geçsin. Onu hiç kim dinlemi. Mogolim çıkdymy? Partaň üstüne bilen aýnadan sekirip kaçyp gidýän. Meýdanda aşyk oynadyk biziň döwürlerimize kuruk çyzyp. O da häzir muňa zat ýok, aşyk telefon embedi. Şöýdip biz okamadyk safara. Biz okamadyklar, bizi okutmadylar. Şu häzirki arkadaş diýen şu ruhnama öňkü prezident ruhnama kitabyny çykardy. Şonu okamaly diýdi, o diýdi, bu diýdi, garaz bizi okutmadığında ben çağalarmam şoňa häzir. Okutmaýdy diýdi mogolimler diýdi. Deme köýdürgünçde galpak kän bolmaly, kara galpak, kadakça o deme diýerler-de. Şeýlem. O kän. Ýöne gazaklar bir çetinde. Men bilýän özbek kändir. O özbek kän. Ýöne şo men saparaga şuna aýtyp geçen. Birje polis bady. Olam wagtda rassiýa telefon ýokmy? Polisiýalyň rassiýasy. El telefon. Ýok. Edaraň telefonu. Şo rassiýa telefonu bejerip bilen adam birje özbek bady. Köýdürgünçdi. Olam 2 ýyl galyp durdy pensiýa çykmana. 2 ýyl. Pensiýa çykjakdy. Emellep. Şonu işten çıkaracak bolýar, ýöne onu işten çyksa rassiýa bejeren usta ýok telefon nämede. Polisiýanyň içinde de şu bölümde. Sebäbi ýa-ni türkmen diýip işe girerler, hemmesi kellesi boş da. Boş bolan soň iş ady bilen olardyň bu alýa onu şu gün 10 adam getirin içkeden diýe getirýär. Bolany o pahir şu rassiýa bejeri özüniň nämesi bar eken, komada bar eken, ofisi bar eken. Şu rassiýalar bozulýar, tiz bozulýar. Köýne datda täze gelmese. Köýne 69 bar, o gadymdan 69-da bar. Ýene şonuň soňky täze çykan pasonda, Endi öňkü ýa-ni waýenni swetden de belki asman swet näme. Şo taýda şo pahirin üstüne bir tofor delan yüklep 2018-nji ýyl öz öýüne gelip öz-özüni asyp öldürýärdi. Türmäge gitmejek ol. Birçe özbek bat şolam gitdi. Şo polisiýada. Şo köýdürgünçi polisiýasynda ýekeje özbek ýok. Özbek nide baryny aýtyp beremi? Hamkozy işgäye bar. Hamkozy belediýe süpüren. Hamkozy. Nirde agyr iş, ýa-ni hapa iş, garagul, aýgara şoňalyk ýerde ýöne şu mektebiň polny bilen özbek. Ýene bir edinem özbek. Näme özbegiň agzy ýokmy? Özbegiň çağasynyň agzy ýokmy? Özbegiň öýünde gazan ýokmy? Men şonu düşünüp bilemekde.
Qaysi yere var ha sen dinleme, sözün göreme. Sen suda var, pırkatora var. Sen dinle bizde tanış, biliş. Birin yegeni, birin daisi. Ay qaraş şöyle. Ayda otursun. Gep köp. Otayda bir oturacak neyimiz yok. Mantur dine özüğün del Türkmene de mi iş yok otayda? Kalanına günü ya özüğün kuden o del. Otayda da rüyt köşük deme yok. Yani yankı Könür oyuncun yağdayını özün aydı bir yanda yankı köçölörünün yağdayını o iş yerinin yokluğunu bir tekstil fabrik kuruluptu. Bizim dövrümüzde şon proyekti nemeleri var başlap demedik büyüdük de. Yani bu topor iş yeri olmalı, açılmalı. Şumat sapara men şumat size Könürgöç'te näme zat badığını sanap berin. Şu Oktyabrskiy rayonuna gidip baryaqa un zavod ba. Birinci şey Sitavorda aylanda xilap zavod ba. Xilap zavod. Olam täze kuruldu. Bir 5-6 yıl boldu Türkler gelip, firma gelip, o etip oňorda o näme zavod. Xilap zavod ba. Şonuň aňyrjygynda siz aydan ýanky avtopart ba, xilap zawodyň aňyrsynda da. İkisen bir hatarda do. Ola yapıldı o avtopart. Mol zavodum bolmaly. Süýt zavodum ma diýň. Ya indi şu taýda bir xilap zavod ba, bir un zavod ba. Osun Könürgöç'ten çıkıkay deyin, Daşybyza gitjek bolsaň, Daşybuz tarapy, Gara ýoluň üstünden. Şu taýdan birje san tekstil fabrika kurdy. Tekstil fabrika. Olam sapak çykýmy, ipmi, oň üçine biz girip göremizak, sebäp baram, iş sorap bazaň iş ýok o taýda. Osun men näme üçin baram men boş-boşuna. Diňe şu maşynda geçindi görüň, görseň bu täzece bina. Ýa-ni tekstil. Bir şu tekstil wa olsun, bilen PMK'da maloşny fabrika açyldy. Süýt zawod, maloşny zawod. Bir Könürgöç'te bir aýdarýalyk bir näme ýok, bir iş ýeri. Ya bir parnik diýdi, ya bir ýenem bir zat diýdi. Bir garlara gerek däl, iň bolmanda ýaşlara bir iş tap bermeli, bir gelindiýizler. Mantur, ne bir zat bar da. Ne ýol bejermek, yani kanalizasiýa, vodoprovod çekmek. Şo zatlaryň hemme jeri iş ýere, hem iş. Jämçüp yerli demeler şonu gurnan oklar. Ya, ne yol bejerjek bolsaň asfalt dağıt bolmalymy? O da bir iş ýeri. Onu beton dağıtçyk bolmalymy? O da bir kranak bolmaly. Onun yol tehnikalary bardyr. Olaň sürüjüleri, şoförleri gerektir. Ne iş yer. İş yer diýilýän şeydi açylýandyr. O özüňde batkan içinde. Bilen? Hem iş yok diýäňiz. İş nereden boldy? Ýanky iş bolmaz üçin ilk ulak iş etjek adamlaryň infrastruktura diýilýär-de. Ýoly, elektrigi, suwy, süýäzi, ýanky telefony, interneti, o beýlekine bilen kanuny böleklerim bada. Şo zatlaryny yerli häkim ya sizde ýam şäher boldymy Könürgöç şu. Ya şeýle bir saparaga bir görseň şäher edýär. Olar şu iş yerlerini infrastrukturany gurnamaly hem şol iş bolýar. Adama iş yeri bolýar. Onu iş yer diýilen zady ýanky biri aýdan gelip size iş yeri yapıp bermeder. Soňam onuň adamlar özü zawod, fabrik, önümçülük bilen meşgul bolmaly. Burada öndürmeli, burada satmaly. Hem Pomodoro'ny Daşybyzdan özü garnaşlaryň getirýän bolsa, onuň size näme diýmeli? Siz näme şikayet edýäňiz? Şoňa düşünemek. Mantur. Yo, bizde de pomidor zat ekeler näme soňky gögönüm aňyry ber. Ýöne şu men ýanky şikayet ederim sebäbi Daşybyzdan gelen Daşybızdakylar diňe ýanky ukrop petrushka bar. Ukrop petrushka diýär. Gögöt. Şu zatlar getirýär. Yeňil öz hojalyk ulagynda getirip satýarlar. Bir ýaşyk, iki ýaşyk. Şolary gün berenakda polisiýalar.
O kömür Palitler Daşavuz demesinde regionuna benimle palit varıdaydık veren Türkmenistan'ın 50-60% demesi Daşavuz'dandır. Yani Türkmen sakçılarına çendi. Yani gen ratmada onu hiç kim üdüs veren yok. Ya, bilim yok, bilim sistemi. Bilim yok, hakiki yok. Onun adamları hüner öğredilen yok. Hüner öğrenir yer yok. Yani yerli Gromonun vazifesidir. Şolar yalak yani mektepler oluyor ya da şu öğrenir yalak yürüytü idareler oluyor açıp adamla yani yolunu yani birinci ederyalak yolunu açamalılar. Onu aydan ya başka bir yerden ya daha şovuzdan el sana biri edip vermezler. O datları siz ödünüz. Yani, çok için cemiyet değil ya da. Siz ödünüz. Biri edip verseniz yani koca yollu maşin duracak. Etmese de yani bura Erve'de kendi şikayet edecekler. Onu kim edip vermeli size? Ödünüzden işin. O iş yeri açılacak ama dünya kadar yer var. Ne Türkçe'de ne sana. Yerimizken. Yerimizken. El uyuca bir edecek geldi. Yolluğunuzu, dağıtlarınızı becermeli olsa. Onun turistik yerler. Rotayları da yani turistler köprek gelir yalak etme. Onu turist yeri uğransa onun beylek bu doktor ötüp başlıyor da. O birine yani suyu dir yatar, yeni vurdat, bir restoran açar. O adamdan öğretmeler o zatları. Yani yerli deme promosyonunu etmeli. Onu yankı son onun var iş yerim 2 tanak milise ya 5 tanak milise onu yemşip yarısı özbek derlip şikayet etsin olmaz. İş yeri milyonlar, yüzlerce, 10 milyonlarca iş yeri açmalı mümkünçülük var da Şotay'da. Ben köydür oyuncu katı kovul yani belettin. Yolluğunu da çendi. Yöne tecrübeyle dengeyenmem sonundur. Yani kromosomun ne etmeli? Yani bu bolmayanın büyük tevevi var. Bu bilimden başlayandır. Hakiki. Onun bilime biri yok. Onun yok korku bilimem yok. Sizin ne hakimleriniz üniversitede, enstitüde kutoruk gelen adamlardır. Hakim olsun yani yeni dışarı oraya alaklar. Şimdi şolan olur eli diplomlu sovutsuz adamlar. Eli diplomlu cahil değil ya da. Onun ne sen sovudundan üç koşuk radyo yoktur. Senden daha sana takı sürüp ya maşin sürüp ya da bir dayhançılık edip bir iş edip bilen, burada öğündürüp bilen de. O vetbağıtlar ona edip bilenlerdirler. O karıların fiilerdip ellerinde diplom vardır. Yönü kelle boştur, bilen zatlarım yoktur. Ne Türkmenistan'ın ne açıdan yukarı bilim üniversiteler, enstitütleri var da. Sonundan çıkan milletin spesialistlerin 90-95% eli diplomlu yani sovutsuz, hünersiz adamlardır. Ve şolar öz hünerini hiç yerde satıp bilen yok. Ne dışarı çıkıyandırlar eli diplomlu. 2 diplomlularım vardır. Şolar hiç yerde yani öz hünerini hridar tapan nokta. Yoktur. Türkmen'de bolda vardır 2-3'tür, 5'tir. 5%'tir, 2%'tir. Yani o da köptü ne doktor yalak, klor yalak nemededir hünerlerde iş tapyandırlar. Yani galanı 50 diplomlu sovutsuz adamlardır. Ondan ne elementarında könürüvünçte çuvat sonu adam yalak şehircik ya patyoluk ya da ova etcek olsan Şotay'da ummatsız iş vardır. Ummatsız. Sizin adam tanımı yetmeyerim sonra. Doğru. Yani sonra iş yeri değil yani. Sonra ne yapıp yerli demeleri kurunan oklar. Şimdi sözümüzü böyle saparağa şumat bizde
Şeyle bir zat ba. Primer men hazır iki etas jay salmana men öz Türk'te kazanan pulumu iki etas salmana hakkım var mı yok mu? Türkmenistan'ın içinde haysi yerinde o zaman. Koyulur olsun, marı olsun. Arxitektur Cevap onu yankı arxitektura bölümü olmalı. Her ne ben etrafın o ba indi şolor karar veriyor. o indi şolordan karar aldık. O gol çektirdik, salı verdiydin. Şonu salıp başlaka ucu yarımına gelmaka üstüne komitet geliymişti. Bizde şon alak koyulur. Komitet geliyor, suutdan geliyor, prokurator geliyor. Bu kimin jayı, Mansur'un jayı, ni diýişi, näme diýişin? O Türk diýişe plurustdu, şeý edip jay salyp oty, men doganym bolsun, dädem bolsun, aýalym bolsun. Agar şolary diňe şu kysmaly şu jay saldyrmaly jay. Bolanak diýip aýdyrmış. Ya bir primerli hafta moýka açsak bolsam, men Türkmenistana baran wagtymda bir moýka açsam, şu moýkada men azandan giyişige çeldim, maşin yuvup yanımadan bir iki oğlan işgal alıp işletsem 1 milyon deyip aydayında koyun yapıldı. 1 milyon azandan giyişige çeldim kazansam iki oğluna vermeli, suğun var, toğun pulu var. Yani gündödem şu nalogun var. Günde gelip duruyor üstüme. Pazarından geliyor, yine o zattan geliyor, o zattan geliyor. Aras seni hiç yani ne deyip kaseni ağartmıyor bular. Ben şunu bildim. Yani tavuk ferma açık gör, mal bolmasa bizde de köyler katı bay adamlar var. Pulluca adamlar da. Ha. Mat ben hazır bir sana adamlardan atlarını açacaktır. Kerviş savda açıyordu. Kitaysk kerviş savda var. Ham kerviş. Kitayski. Şolong elde 40-50 adam işli. Gündüden palamın kerviş, çiğ kerviş çıkarıyor. Onu pişirip satıyor. Yine şunun karimat nalogu var. Dine nalog bizde. Yani karrukso diye bayılıyor ama. Şu karruksa vermesen sen iş yere mi açı bilmeyin. O sonra bir ankarak semir deyip o semiren ha. Şu matında ankarak uğratık kıvırı. Olun şu. İlk son kıvırı adam angırdı. Başlıkların oğlun deyip olun. Bu sebepleri ne Mansur? Sebepleri şeyle de ne mi diye başlasam kan. Ben özümden öz fikrim aydayım da. Mesela bir yurtta bir adam 10 etaj jay salsın. Öz cügüsünden. O yurdun bir gelişige bir bakmydy naqşy nämesi däme meňçe pikirim. Bir o adam bolup dursa bir 10 gat jay, bir 2 gat jay salsa, bir eýtse sen etläniň salarsın. O bir fabrika açyp bir 50 adam 100 adam işe goýsaň. Türk düşman hemmesi özleri açy işi işledi. Hökümete diňe nämesini töle, salgydyny töle. Gazyndan gelse gazyn pul töle, tokdan gelse tokun pul töle. Hökümet sen bilen näme isleň? Diňe sen hökümete garşy zatlar çıkarma. Çıkarma diýen zatyn çıkarma. Avtomat çıkarma, pistolet çıkarma. İşler. Öyle bizde şun eden hiç ettirmiyor. Şu diňe şu yankı ben sizin hemişe gaýtsyňalyk çäre gatnamaly bizim çağlarımız, bizim helelerimiz, bizim çäre barmaly. Şu çärede yankı 2 milyon 3 milyon köýnek giýmeli. Garaş şok. Diňe karız şeýde ölik gideň bolan bu dünýäden. Deme Mansur ikimiz bu sebäplerini aýtjak bolaly. Başardığımızdan sen öz ýanyňda öz düşünjäň boýunça bu sebäbi Menem şumat birinji gezek efire çykyp oturýan, menem siýasatçy ýa bir gazetçi bir jurnalist adamlar, menem bir onu muny diňlep bir özüm bir içimdäki derdim aýdaň diýip oturýan da şu bir içim boş bolýan diýip. Osu sizden bir birimize sorajak. Sapar aga. Tejen diýen ýer bar, Mar tarapynda ordamy? O Mary bilen Aşgabatyň aralygyny Tejen. Şu Tejen diýen ýerde indi size eşit gördünüz mü? Indi men şonu haçan bir efire çıkan wagtym aýdaryn diýip ýördüm. Şu Tejen diýen ýerde 100 hektar zabor aýlandy. 100 hektar yer boş yerden zabor aýlandy. O zabora näçe metr beýikligi üstünden sim geçen turmadak ýarak sim bar. Oň gyrada böregi sakçy polislerden. İçinde yeni askerler, taşında asker bolsa içinde polislermi. Şu taýda Tejen diýen ýerde gapy, zarik kerbeç, opşym şu hozurlugy näme gerek diýsen şu taýdyň içinde şu zaborun. Laýtadım Türk daşybız könürgeç 50 gram arak çek diňe Tejen 1 ýyl. Bu diýişken. Şonu eşit gördüňmi? Ýok. Ana men şonu bir näme bellek goý bir gyra. Erti bir gün efiriňe çykanda özüňe aýdarsyň.
Ene meni dinläp oturan vatandaşlarım bolsun, könürgöç bolsun, daşybyz bolsun, şo kommentariýaň aşagyna ýazyň, şo meniň aýdanym ýalan bolsa. Könürgöç diýen ýeri Sapar aga Berkeliýew diýip bir haramzada geldi. Naçarnik bolup, polisiýa. Berkeliýew bolanda şolaryň togumy gadyp kirdi. Şo familiýa şoňa meňe zakdarakmy şolaryň. Bir zatlary da bir. Bizde de biri vardı Berkeliýew diýip, adam Berkeliýew diýip Yaş o gelen oğlan yaş oğlan 78-nji ýylmy oğullar onu. 82-nji ýylmy bir ýaşyjyk oğlan bu Garadan gelen. Şol oğlan Köndürgöçden bir jaýy alyp kwartira çeýip şo o buruşda 4 polisiýa bu buruşda azana çelim 7-24 saat şonu sakçy näme garaglap durýar açandygy öýüniň ýanyndan. Indi onuň boş bereli. Şol adam näme üçin bizim Köndürgöçden şu gaýlar polisiýa bölüminiň içinde bir sana akyl ýokmu başlyk boljak? Bir berdi. Öz polisiýa bölüminiň içinden de başlyk saýlanjak. Şol idara. Näme üçin akyldan gelýär bize? Ol akallymy Berkeliýew? Akaldan geldi aşgabatdan. Ben bizde işleyen Berkeliýew Daşowly, familiýa Berkeliýew bolun ýöne özü Daşowly. Indi şol aýtjak, näme şol köpürek uzunrak bolar Sapara, hiç kusura bakma ýani. Şunda gepin gowy ýere geldi. Şo taýda indi bizim özüňem sizi bilemek da bizim Türkmenistanda Köndürgöç Daşowlyza hem medirim 50 gram 100 gram arak içili. Ulu adam bolsun, kiçi adam bolsun. Doglangyň baraka we sünnet we maşin gowdurmak üçin. Ýok, ondan däl. Dereginde şu 50 gram arak içili şu. Owo. Şeýdip şu Berkeliýew diýen zat şo taýdan şol oglan näme üçin köýnäge gelýär? Köndürgöçde içki için adam ken. Bu kende pul işlep bolýar. Pulun gaky akyp duran nämesi çeşmesi Köndürgöç bilen Daşowy. İçki urnu. Şo taýdan şol adam 2 ýyl oturdy. 2 ýyldan gowrakmy oturdy. Bu günde Alo. Geçip baren adamın Sapar ağa. Şu geçip baren adamın üstüne arak stakamına koyup şehittirip getirip erti 2 milyon bölüp çıkaydı kazandı. Ben özüme 2 gezek 3 gezek düştüm. Halis Allah beni yıkızdıramad. Özüme bolup gördü başımdan geçti. Hele heyecan edin 2 milyon alıp kaydı öydün diyen sıp ağzına çıkaydın. Eğer o taydan sıpmasın Daşowlyza gidin. Daşowlyza becerin bir banisa var eken alkışları becerin banisa var deydi de. O tayda. Olam narkaddel diýip aýdyldy. Narkaddel diýme şoňalyk bir bejerşer bar. O tak barsaňam bir giden uzun zal komut şodaýa ýatyň. Bir komutda 10-15 adam 10 adam. 15 gün 10 gün liçini alıp gaýdyň. O taýda kolzat urana. Diňe ýatyk gaýdyň. Kurort o taý. Liçinden berene. Diňe uklap gaýdyň. Telewizor zat ýok. O taýda çifir içip, mahorka çekip, keyif etip oturup gaýdy ogullar. Keyfine gidi o taýa. Indi şo taýdaky Daşowlyzy narkaddelin başlygy bilen Berkeliýew ikisi baja eken. İkisi. O köýneden urady. O Berkeliýew'in bir kımat işlep Daşowlyzdan çykyp gaýdy. Köndürgöçden urutyp gaýdy, Daşowlyzdan gaýdy. 2 milyon 3 milyon beripdi. Olam işlemeli, bajasy aňyrky bajasy işlemeli. Ara şu günde 20 adam paket. Günde. Her gün. 20 adam. Ýa-ni pul wasyan maşine alap. O şu pul ya şu knopkan bastım boldu azanda pul sanatdym. Günde azanda 20 milyon tek geldi da başlaň eline. Oşonam şu ýene bir zat aýdyn. 2 tane patrol maşyn bar bizde. 2 tane. 2 tane patrol maşyn ýetişmeýär. Gijesinde de aýlanyp. Bir o koçudan bolsa, biri bu koçudan bolsa. Bular nädi? Şu öýünde yatan ýa-ni mesela ben polis bolsam, işimi kuturdum. Öýde ýatyn. Özüm ulagym bar. Öz ulagym suryn. Ýok. Waýen eşigim geýende ulagym surynda köçe çykan awa çykýan men. Men işden gaýtdym, men işim ýok, men erti bar mala işi azanda. Polisiýa bölümi. O ýaty garyn doýdury, çilimin çeke nazynaty. Oňa ey hele men bir aýlan gaýdan diýip maşyny bilen gaýdan maýdanda maşyndy. Köçe çyky garasaň lälning etkezen köp da ýaňlar. Köçede. Çarpa gelber agam diýip, o özüm ýaňky bir näme bir salam ýok. Gön ýaňky it çagaryň eti gelberdi. Öýde şoňalyk. Gelberdi baryň ýanynda. Görsün guşy pagon bata üstünde. Pagon görende resk asylyp gidi ogullar ýaňyndan.
Bir kase istedim şu 10 kase istedim şu. Yani kayalak derro maşina düşüyor. Patrol çağırma. Eğer gücü yetmeyecek olsa näme çare? Elinde rasyası var o haramzadan. Elinde telefon cihazı var. Ha. Gel ver diye barın yanına. Neyden gelin? Ay doğulundan gelin. Saat 8 ya 9 gece. Premier sapara kadar şu tayda biraz sonra indi. Şu mesela 12'den soň göremek bolanak premierde de 12'den soň gece. Saat 9-10'du. Könür göçte men gitip barayım bolsa meni saklamana hakkı barmy? Öz ulugunda geçip barayım Paris. Mesela. Yo, bir neme bolsa hakkı yok deyip neme saklamalar deyip bir kanun yok. Ýöne bir sebäp bolmaly. Sebäp o şulardan taksa pul yok meselemde taksa men kaçacak bolsa. Özüm bir iki kese ara gıspyr mesela. Premierde de şu aranın üstüne gıspyr da görürüm. Mansur, ben bir zat nemeden gurrun yani men şu araga da geçtik de şimdi bunu demedeli yani biraz halallarlı yenerak. Ay boldu. Yok meşe yakı tezi. Birinciden ara uçup başayın türmeliler. Sürmeldel o. Dünyanın hem yerine de şonun alaktır. Yani yönü köyünür önüşte çılığına çenli uyuyalır da. Yani kâde bilen içiyanız var. Ya stakan bilen içiyanız var. Ay bizde şu kâse neçili stakan bilen o da çılıklı olmalı. Çılığına çenli uyumalı yiyendirler. Ha? O şu tayda şoň alak toya barsaňyz şu çyzygyna çek uyu. Mereke barsaňyz şu kâde ara içiben başyna mensoň betbagçylyk. Yok, ben maşyny nämasini aydamak da, şu yankı Berkaliyev diyen şoň nämasini ayda otuydum da, şu tejeni vurdy. Tejeni gidende 1 ýyl saparaga muğdu işlek gidi. 1 ýyl. 1 ýyl. O tak bir gezek adyň düşdi. Öýüňe 1 ýyldan soň surok tork gelýär, türmäň turýar. Gelin 15-20 günden soň geri alyp gidi. Adam ýetmedi baňyrykdy. Gün çalışypdy. Mantur men sen nemelenge düşündüm. O ara içip baryakan saklayalar, saklayan olsa o doğru. O yönü yani Türkmenistan'da görünürünce bir şoň bir demesi yani devlet resursu var. Yani milise olsun, hakim olsun, yeni beylekler olsun. Şolong yani etmeli işlerini eden oklar yönü çörek yemeli. Olur nerede halkı şeyli toyu yemeli. Başka bulon öndürüp bilecek, yani döredip bilecek, edip bilecek başka rahatları yok olmağa çemeli. Çok için oluyor da. Yok. Olmadı köçelerim berbat, işsizliğim bile ödün aydı otuyorsun, iş yok. Çok için de Türkiye'de gelmiyorsun. Hakiki. İş yer açma için dünya kadar yer neme var. Yer köp saparaga, boş yerler kän. Onu etmeli yönü bizde. Şonu hükümet kurup bermeli şu iş yerleri. İş yeri kurup berse hükümet biz bilen nerede işlemiz? Deme Mansur. Hükümet bilen devlet bilen de halktır. Halk sizsiniz. O biri edip vermeli diyen düşünce bolonno şuloriyalak miliseli üstünde de arka dağlı devlet bolmalı oluyor. Biri edip, devlet bir de edip vermeli yani. Yok. Böyle değildir. Size devlet yani hükümet işlemeli, iş yeri açmalı, burada öndürmeli, mümkünçülük öğretmelidir. Çok infrastruktürünü etmelidir. Çok kanuni regülasyonu regüle etmelidir. Size edip vermeli değilen zat yoktur. Son işte yok oldu. Son aladasını etmelidir. Yani banklar kredi vermelidir. Yeni burada düşündüm. Göller tapmalıdır. O sağlık geliri ala etmelidir. Siz ne halk olmam ödemeğini borcunu yerine getiren yok olurum devlet olup yerine getiren nokta. Onun aralıkta yine de közleyen ödünüz oluyor. Hakiki. Başka nemesi yok. Şimdi şu tayda sap içeri açan yok deyip onu o arada vururun giden yok. Yani milise beni bir kere ara senin için saklap pul alıyor deyip
şikayetin şu, sen şikayetin bu olmalı lan. Sen şikayetin başka da olmalı. Ondan men bir aydık geçtim da yani. Indi şoň ara geçeniniň sebebi şu işsizlikden gelip çykyr hemme Sapar aga. Yok beyle değildir. Hem işsiz olanın için ara geçmeliyle düzgün. Ola doğru oňalyk düzgünem yok. Indi ýanky sizin aýtşyňalyk döwlet gurup bermese özüňiz gurmaly diýesiňiz. Ýöne şu ýanky aýtşymalyk bizde kredit berenak. O kredit kime berýär? Diňe hökümetde işleýän adama berýär. Bana men näde kredit alaýyn? Benim 50 milyon ya 100 milyon kredit alsam banktan da özüm. Kol çekip şoňa men şu tölejek falan prosent aýda diýip bana pul berse men bir kiçiräjek bir näme iş basajak. 10 sany sygyr alyp bakjak. Ýa-da göleli sygyr. Ya bir öküz bakjak, ya bir goýun bakjak. Bir kalgozdan bir yer alyp agaýlarynyň bir açyk ýerinden. Mine şoňa bizde sizin aýtsyňyz ýalyk onu etjek adam köp. Kömek eden hakda şu krediden beren hak bizde. O diňe hökümetde işleýän adama berýär. Olam 2 sany şaýat gerek ýa-da. Şaýat bar. Hökümetde işleýän, men hökümetde işlesem, bu goňuşym şaýat bolmaly, oňadan ber pul bermeli. Men ganda şaýat bol, men bir 50 milyon pul aljak, oglumy öýlendirjek diýip, fakirlere şeýdip, goňuşuna pul berýär, para. Otaýdym. Sapar aga. Hökümetde işli 50 milyon pul aly, o goňuşuna 5 milyon, 10 milyon berýär, bana 5-10 milyon berýär. Şeýdem ki şaýat bolýar. Az men töläp bilmesem şol ikisi tölemeli bolýar da. İki goňuşum. Kepil bolýar da, kepil. Kepil o, şu kepil bolmak üçin şolary şu pul alyp batan adam bir kıymat pul ýalatmaly kisesine. Indi öňkälik sizin döwrüňizde oňa aktatlar ýokdur eski Soýuzdun döwründe, eski Sowet Soýuzynyň döwründe oňalyk bir goňuşundan pul alyp, ýa bir para alyp bir özü bir näme şaýat bolsaň bolupdyň da bir elçek görýän. Indi häzir bu goňuşa bu agaýyn diýen zat ýok da. Onan bir kaýlap ýalwaryp gezen goňuşuna, gaýrat et. Men örkütmezem şo pul төлejek, öňe bir gelin aljak, ýa kys çykarjak, beýtjek, ýa bir başyny aljak diýip şoňalyk etjek. Ýanky sizin aýtşyňalyk halk bolup ediň diýeniz bir iş ýeri şoňadan bir kamarat pul gerek. Puluň bolsa, pulu bir 100 milyon puluň bolsa, şoň abarat etseň bir ýylda bir 10 milyon goşular, 15 milyon goşular üstüne bir iş etseň de bir zat etseň. Bir zat öndürjek bolsaň. Mene şunu abarata pul gerek de. Esasy şu abarat gerek. O taýdan bu taýdan barjak bolsaň onuň dokument taýýarlamagam da taýýarlarsaň onuň dokumentlerini. Onuň şu hemmere baran kakyňy Gäme kapyny şeýle kaklatdyň 5 manat 10 manat. Şu geçip beriň. Puluň bolmasa iş beranak bizde. Edi şu könürgän şu şoňarak şu. Kıyın ýeke könürgän şeýle ähli Türkmenistan. Ahly türkmenler da o. Türkmenistanyň ýagdaýy şonalak sebäbi ýa birinciden kadir ýok. Olar näme etmeliklerini bilen ok. Döwlet bu zatlaryň hemme jeriniň ýoluny, guramaçylygyny açmaly. Yemetmeli. Onu da düşünýän adam ýok. Belan köýür uşa taýdan. Onu düşünjek bolýanam ýok. Düşünýänler ýok edýärler. Sebäbi sen düşünýäniň olar üçin gerek geldi. Düşünmäniň. Düşünýän adam olar üçin düşman. Ya demek. Sebäbi Gatty kän ýokary bilimli, hünärsiz, 50 diplomly adamlar kende. Olar bu ýerde çörek ýemeli. Olar öýendirip çörek ýiyip bilmeýärler. Olaň hünärine hiç ýerde talap ýok. Ýurdun daşyna çykanda da görýänsiň. Diplomly adamlarym nätijalak gary işlerde işläp ýöründü. O doğulu da şu İstanbul'da doğulu Türkiye'nin içinde. Men hemmesini tanıyan. Doktorlar var, mugallimler gezip ýör. Doktorlar iş tapýandyr. Hemmesi bolmasa da bir kısmı ýöne köpüsü gary işli işleýändirler. Sebäbi hünärini tatyp bilen ok. Talap ýok. Şolaň hünärine talap ýok. Türkmenistanyň içinde de ýok. İçinde bolmansa taşynda da ýok. Döwlet resursyny ulanyp adam toýmaly, başga bilen edip biljek zatlar ýok da. Hakyky. Mansur ikimiz Gutoraýal ýygyňyzdaky nemeler ýanky
Kıyılanmaz gelli. Ne şoları bilir gepleşik geçirmeli. Boldu Sapar ağa, boldu. Son burgun ködürgün şu arada son burgun neme değil. Boldu Sapar ağa, bolupdur. Onu iyileştiler. Sağ olun. Mansur sana da köp sağ ol. Sağlıkta görüşelim. Sapar ağa, sağ olun. Hemmeňize sağ olun, iyileşler dinleýäňiz üçin.